Söýenşin ýykylmaz. Söýenşin ýykylmaz nakyly halkymyzyň asyrlar boýy durmuş tejribesinden tüzülip çykan agdybirligiň, arkalaşygyň we özara gollugyň güýjüni görkezýän iň şuň manyň pähimleriň biridir. Insan durmuşy diňe şatlykdan ibarat däl. Onuň kynçylyklary, agyr we synaly günler hem bolýar. Ýeki adam her güdipäniň ýa-da kynçylyk hötdüsünden gelip bilmänmiler. Emma adamlar bir-birine arkalyk we dire bolanlaryny iň agyr kynçylyklary hem aňsatlyk bilen ýeňip geçýärler. Bu pähim başga agdalarynyň, dostlaryň we dogan gardaşlaryň arasynda gatnaşyklary hem degişçidir. Bir-birine ananýan, kyn gününde maddi we ruhu gollaw berýän insanlaryň emele getirýän maşgalasy ýa-da gurşagy sarsmaz bolýar. Arkasında anamdar adamsynyň ýa-da maşgalasynyň bardygyny bilýän insan durmuşda hiç wagt ruhdan düşmeýär, synmaýar. Giňişleýin feressek, bu nakyl bütün bir jemgyýetiň ýa-da halkyň agdybirligini aňladýar. Taryha seredenmizde de agdybyr bolan, bir-birini söýýän, arkalaşykly hereket eden halklar hemişe beýik üstünlükleri ýetipdirler we daşarky kynçylyklara garşy durnukly bolmagy başarypdyrlar. Gysgaça aýdylan nakylyň syry özara anam, agdybirlik we gollaw bar ýerinde hiç ýyly şowsuzlyk ýa-da kynçylyk adamy ýykyp bilmez. Gollaw bermek hemde gollaw almak insany hemişe dik saklaýan iň uly güýçdir. Ene mehriban dostlar, bu nakylyň syry şulardan ibarat. Beýleki wideolarymyz bilen tanışmak üçin bolsa, ýaýly media sahypamyza agda bolmagy unutmaň. Başga da belläp geçmeli nakyllarymyz bar bolsa, tesirlerde öz pikirlerinizi belläp bilersiňiz. Janyňyz sag bolsun, hoşça kalın.